Türkmenistanda dowam edýän ýiti ykdysady krizis ýylatyň ýaşaýyş derejesini göz görtülip itelidip, şol sanda maýyplaryň meditsina hyzmatlaryndan peýdalanmak, dermanlar satyn almak mümkinçiliklerini kemeldýän döwri, türkmen häkimetleri maýyplara berilmeli kömegi almagyň düzgünlerini berkleşdirýärler. Azatlyň habarçylary bilen anonimlik şertinde gurulan ýagdaýlardan habarly ýaşaýjylar maýyplaryň kömek pullaryny almak üçin zerur bolan resmi namalary tapşyryp bilmeýändiklerini, şeýle-de kanunda gözüňünde tutulan himayaty almagyň şertleriniň has kynlaşdyrlandygyny aýdýarlar. Maýyplyk kömek pulunu alýanlar indi her 3 aýdan saglyk komissiýasyndan geçmeli edildi. Balkanda maýyplyk kömek pulunu resmileşdirýän toporlar olaryň ilki Aşgabatyň degişli hassahanalaryndan barlygdan geçendigi, şeýle-de ol ýerde adından 4 sapar bejergi alandygy barada hassanyň kitapçasyny soraýarlar. Mundan başga-da Balkanyň öz saglyk merkezlerinde her 3 aýdan 8 sapar bejergi alandygy barada dokument soralýar. Diýip hosarlarynyň biriniň bu ýagdaýlary başdan geçirendigini aýdýan ýerli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Söhbetdeşimiziň howpsuzlygy nukdaý nazaryndan onuň we ýakynlarynyň şahsiýetini aýan edip biljek maglumatlary äskär etmeýäris. Maýyplyk boýunça döwlet kömek pullary, lukmançylyk jemgyýetçilik barlyk iş toparynyň kesitleýän maýyplyk toparyna baglylykda mümkinçilikleri çäkli adamlara tölenýän aýlyk tölegdir. Maýyplyk boýunça döwlet kömek pullaryny 18 ýaşa ýetmedik çağalaryň, çağalykdan maýyp bolan şahsylaryň şeýle-de hukmany pensiýa gaznasyna degişliligi 5 ýyldan az bolmadyk maýyp şahsylary degişlidir. Türkmenistanyň kanunçylygyna görä döwlet kömek pullaryny almak üçin ikrar edilen nusgada arzany, pasportun göçürmesini, maýyp diýilip ikrar edilen lukmançylyk jemgyýetçilik barlygyň derňemi delilnamasyndan göçürmesini, maskala agzalary baradaky kepilnamany, dogry hakyndaky şahadatnamanyň göçürmesini taýýarlamalydyr. Emma Türkmenistanyň zähmet we ýylaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň resmi web saýtynda soňky talap edilýän düzgünler barada hiç ýyly maglumat ýok. Bu barada ministrligiň özünden hem ni kommentariýa, ni düşündürüş almak başardy. Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan Balkanly ýaşaýjy odurky ýyllardaky tejribelere salgylanyp, bu hili täze düzgünleriň köplenç diňe dil üstü bilen mälim edilýändigini aýtdy. Şol bir wagtda ol bu ýagdaýlaryň alym berime, korrupsiýa ýol açýandygyny hem belledi. Eger 25-30 müň manat aralygynda para berseň, lukmanlar tiz wagtda kömek pulunu resmileşdirip berýärler. Kömek pullaryny almagy degişli bolmadyk raýatlary hem resmi däl tölegiň öwezine degişli dokumenti taýýarlap berýärler. Diýip söhbetdeşimiz nyktady. Türkmen kanunçylygy raýatlaryň durmuş goraglylygyny kepillendirýär. Ýurdun üçünçülügini degişli döwlet ulgamy maýyplygy bolan adamlara sosial ýeňillikleri we durly hyzmatlary bermäge borçlanýar. Ýöne soňky bir näçe ýylyň içinde azatlyň habarçylary ykdysady ýagdaýyň yaramazlaşmagy sebäpli maýyplygy bolan adamlaryň hasaba alynmazlygy, şeýle hem olardan maýyplyk derejesiniň berilmegi üçin para talap edilmegi ýaly ýagdaýlaryň köpelendigine üns çekýärler. Bu hem öz gezeginde saglyk problemali adamlary dilegçilik etmäge mejbur edýär. Elini uzadyp oturan maýyplary ýurdun durly künjeklerinde, şol sanda paýtagtyň köçelerinde hem sinnata bolýar. Galy berse-de Türkmenistanyň ýeri şäherlerinde maýyplaryň köçelerinde gatnamagy, jemgyýetçilik ulaglaryndan peýdalanmagy we ýaşaýyş saýlary girip çykmagy üçin infrastruktura tas düýpden göz öňünde tutulmaýar. Maýyplyk boýunça döwlet kömek pullarynyň möçberi döwlet kömek pullaryny hasaplama üçin kefitlenen başlangyç ululugyndan götürümde bellenilýär. Oňa laýyklykda 18 ýaşa ýetmedik maýyp çağalara 160 götürüm, çağalykdan maýyplara 1-nji, 2-nji we 3-nji topar derejelere 200 götürüm berilýär. 2020-nji ýylda döwlet kömek pullaryny hasaplama üçin binýatlyk ululugy 390 manat möçberinde kesitlenildi. Balkanly söhbetdeşimiz ortaça maýyplyk pensiýasynyň 500 manat töweregindegini, şeýle-de ýurtdaky dowam edýän gymmatçylygyň arasynda bu pullaryň gün gözeran aýlamagy, şol sanda zerur dermandyr däýerleri almagy ýeterlik däldigini belleýär.